Şol günlerde Meryem yol şahin tutup Gysanmaç Yahudiýanyň daglyk ülkesindäki bir şähere gitdi. Ol ýerde Zekariýanyň öýüne baryp Elizabeta salam berdi. Meryemiň salamyny eşiden badyna göwresindäki çaga gymyllap Elizabet mukaddes ruhtan doldy. Ol batly gygyryp, sen ayarlar arasynda ýalkanansyň. Göwräňdäki çaga hem ýalkanandyr. Rabbimiň enesi meniň ýanyma geler ýaly. Men nädip beýle ýalkandym kam. Salamyň gulaguma gelip ýeten badyna göwräňdäki çaga begençden ýaňa gymyldady. Rabbin aýdanlarynyň amala aşşakdygyna iman eden aýal batlydyr, diýdi. Meryem şeýle diýdi. Canım Rabbi beýgeldýär. Ruhum halaskärim Hudaýa şatlanýar. Ol men pespäl gyrnagyna nazaryny saldy. Mundan beýlek ähli nesiller maňa batly diýerler. Kudraty güýçli meniň üçin beýik işler etdi. Onuň ady mukaddesdir. Ol nesiller boyu özünden gorkýanlara merhemet eder. Ol güýji bilen beýik işleri amala aşyrdy. Öňjeňleri olaryň ähli içki pikirleri bilen dargatdy. Hökümdarlary tagtyndan düşürüp, pespäl adamlary beýgeltdi. Ağaçları näz nygmatdan doýurup, baýlary bolsa boş gaýtardy. Atalarymyza söz berşýäli. Ibrahim bilen onuň nesline rehimdarlyk etmegi hiç unutman, guly Israila ýardam etdi. Meryem Elizabetiň öýüne 3 aýa goloý bolup, soň öýüne gaýtdy.